Ine, mähriban dostlar. Size şeýleräk bir goşgy aýdyp berjek. Ejem we döwür diýen goşgy. Kerim Hallyň goşgusy. Gaty gowy goşgy, gyzykly goşgy, degişme goşgy. Öýlenmedikler has erbedem size degişli. Eje bilen ogluň arasynda bolýan dawalar öýlenjek wagty. Diňläň. Iňňirdiň hiç tükenmedi ejejan. Çüýräp gitdi on gözelleň suraty. Biriniň geýnişi, biriniň sözi, Ýakmady biriniň kaddy-kamaty. Marala artykmaç boýanýar diýdiň. Jerene juda giç oýanýar diýdiň. Senemiň suratyny sekize bölüp, Kakasynyň puluna daýanýar diýdiň. Maşaň ýubkasyna ýakaňy tutduň. Halamadyň Äşäň kelte saçyny. Towşangülüň türkde düşen suratyn gördüň-de, gürledip goýduň içiňi. Näme diýdika? Aýlar Aşgabada äkider diýdiň. Şäherli gyzlardan gabandyň juda. Bezenip gapydan çykaýsam, gaharlanyp diýdiň, Eý malçik, kuda? Hwatitlaý eje, zamana seret. Salgy ber, aýtsana nirä çapaýyn? 2021-iň orta gürpünde 76 hüýrün nirden tapaýyn? Özüň deý keteni geýdirjek bolýaň. Tamdyra ýapdyryp iýdirjek bolýaň. Bärde welin seniň hyýalbent ogluň ak fataly gelni söýdürjek bolýar. Ejeler, öýeriň çaltrak ogullaryňyzy.